aleýkum. Waleýkim hany oglan gowmy? Hudaýa şükür, gurgun be, ganymatmy? Aman otyrsyňmy? Elhamdülillah, Hudaýa köp şükür. Jan Garagöz, aýtda dur göräý soragyňy. Hawa, weze soalym şu, mezhep şeriatda näme jaýgasy bar? Mezhep şeriatda dini şeriaty gorymana çürin bir düzgün. Wajibun li gaýrihi diýilýär. Wajib li gaýrihi diýilýär. Düşündireýin weze, wajib li gaýrihi diýenler şu. Gulak asýaňmy aýtýan gürrüňime? Mezhebiň jaýgasy dinimizde wajib li gaýrihi. Wajib li gaýrihi diýenler näme? Diniň bir düzgüni bar, şo düzgüni saklajak bolsaň, gapdalynda bir zat saklamasaň, dini saklap bolmaýar. Hamana näme bolup? Näme ýalak hamana? Pygamber Hudaýa özi aýdypdyr. Kuran unzilel Kuranu ala sebati ahruf diýýär. Kuran ýedi kyraat bilen indi diýýär. E ýedi kyraat diýen ýedi lehje. O näme şip, o näme diýip, wurukla, gulpla, bilýäňmi? Şu lehjeleri bar-da. Kuranda araplaryň ýedi däne lehje bilen Kuran inipdir. Hop, şu ýedi lehje pygamberiň öz wagtynda bar. Syddygyň wagtynda bar, Farugyň wagtynda bar, Hezreti Osmanyň wagtynda şu Iranyň Azerbaýjanynda kän musulmançylyk ýaýrapdyr-da, o çete Afrika, o çete Hindustan, bu tarapy Iran, nagadar musulmançylyk, täze musulman bolanlar şu Iranyň Azerbaýjanynda ştada şol ihtilafy kyraatlara, ýaňky lehjelere düşünmäni bir-birini tekfir etmäne durdylar diýýär. Sen kafir bolduň, sen kafir bolduň. Ozam şonda sahaba şu aýtdyran gürrüňim Simaýy Farugy Azam razyýallahu anh hakynda bir pökgi kitap ýazyldyr. Molla Abdulla Ahmediýan rahmetullahi aleý kürdüň ulamalary ýazdy. Şonda şu gürrüňi getiripdir. Şonda diýýär, şoda sahabalaryň biri gaýgy edip, Eý, bula muny düşünşenok, muňa näme etmeli indi? Düşündirjek bolýar, düşünenok-da diýýär. Gaýtýar Medinä. Ýa Emirul Mu'minin diýýär Hezreti Osman razyýallahu anhu. Ýa Emirul Mu'minin, ummatyň dadyny ýet. Ýehudy ile mesihili ýalak Allah Tagalaň kitabynyň hakyna uruşmadan öňçä ummatyň dadyny ýet. Näme boldy? Onda şu ihtilafy kyraaty, ýedi kyraat düşünişmäni bir-birine kafir diýip durlar diýýär. Şeýlemi hawa? Onam şonda häki Hezreti Siddigyň wagtynda Kuran üýşürildi bir jeld edildi. Şo bir jeld Kuran Hezreti Omar razyýallahu anh gyzynyň ýanyna Hezreti Hafsaň ýanyna müşrik adam iberýär. Gidiň şony getiriň diýýär. Olar üç nefer memur etýär. Zeýd ibn Sabyt bar, Ubeý ibn Kab bar, Hezreti Ibn Mesud razyýallahu anhu. Şu üçüne dessur berýär, Kurany ýamaşjadan ýazyň, Gureýşiň diline ýazyň, ýagny Gureýşiň lehjesine ýazyň. Ýagny ýomtuň diýşi ýalak-da, düşündirek aýdýan-da, diňe Gureýşiň diline ýazyň diýýär. Otam ýamaşjadan Kuran ýazýanlar Gureýşiň lehjesine, älem-jahanda Kuran bolsa hemmesini üýşürýärler. Bar-ýok Kuranlar, ýazgylary. Ozam olary külen bir nirek Allah bilýär, derýa oklapdyrmy, gömüpdirmi, Hezret ýa Osman razyýallahu belli däl. Hemmesini aýyrýar, ýamaşjadan şu Kurandan ýedi däne ýazýar, älem jahana iberýär, mundan beýläk diňe şu kyraat okaýarsyňyz diýýär. Şu wagtda älem jahanda şu kyraat okylýar, ol ýedi kyraat bar ahy, alty däne galan. O-da bir mutahassys ýaňky, ol ýaňky Abdulbasyt o okaýanda sure Ýusuf okaýanda Heýtelek, Hitelek, Mäliki ýewmiddin, Meliki ýewmiddin diýýär-ä şo. Şu şyk yhtilaf kyratyň, oňa dykgat ediň, jogap şuň üçin Jogap şi, mezhep wajibun li gaýrihi. Mezhep diýenler pygamber wagtynda ýok. Sahabaň wagtynda ýok. Tabeýiň wagtynda ýok. Ýuwaş-ýuwaş gaýymlaşýar. Nämeden çürim? Soňram ummatyň ulamalary garny häftumda, häştumda soňram ýazgysyny iber diýseň ibereýin. Ummat yslamyň ulamalary üýşýänler şi awwal wede munda aýdaýyn. Awwal dört mezhep dämişdik. 54 däne mezhebe fykyh barmyşdyk. Soňram olaň şägirtleri ussatlaryň kefil-malan tedwin edip, ýazyp paýlabilmäpdirler. Mezbut edip kitaphana saklap bilmäpdirler. Bara-bara ýitip gidipdir. Emma şu dördüsi dört künji jahanda şägirtler bitin bolup, ket ussatlarynyň aýdan kelimini ýazyp, mezbut edip goýupdyrlar. Soram ulamalar görüpdirler, aga, awaýyl, awaýyl yslam, din-ýanat gawymyşdyk, iman gawymyşdyk. Her kim bir zat soranda, haýsy gyrrak, haýsy nefse agyrrak, haýsy tagwa ýakynrak, şony gözläp amal edermişdik. Soram haý-höwese mubtala bolupdyr adamlar. Sen şu gün görüpdiň-da, her kim kim bamy halal etýär diýýär. Kim ýene bir zat etýär diýe bilýäň. On şo meblagda musulmançylykda gawşaklyk döräpdir. Şo derekde soran ulamalar garny häftem häştemde üýşýärler, ejma etýärler. Bir çukura tüýkürýärler, aga, dört mezhepden çykmaly däl. Her kimde öz mezhebinden çykmaly däl. Onam mezhep diýenleri dini gorymadan çyn bir wajyp ol ligaýrihi diýilýär. Öňde bir wada dessan aýdýan, hemişe aýdyp dessan aýtýan ki. Wada mezhep bolmasa näme bolýar bilýäňmi? Mezhebi Jan Bid'ate girýärmi girmeýärmi şondan? Ýok, bid'at lid-din diýilýär oňa. Bid'at fid-din däl. Weli bid'at diýýänler iki form bolýar. Bid'atun fid-din bar, bid'atun lid-din bar. Bid'at fid-din diýýänler näme? Diniň özüni üýtgetýär. Namazyň bir zadyny üýtgetýär, arazaň bir zadyny üýtgetýär, hajyň bir zadyny üýtgetýär, jynaza namazyny ol elini galdyryp doga etýär, suraň başynda elini galdyryp doga etýär. Diniň bir dessuryny üýtgetýär. Emma bedgatun lid-din diýenler näme? Jedit bir ýol, dogry, jedit zat, biz-de kabul etýäris. Ýöne biz dinden çürim, dini gorymadan çürim. O muňa irat bolmaýar. Bu meň aýtýan kepim meň kepim däl. Öz awalky ýazan kitabymda-da ýazdym. Allama Lekniwi rahmetullahi aleý Mejmuatur Risalynda şu bedgatun lid-din täze tapylan zat, kabul bedgat, ýaňky lugat taýdan. Ýöne dinden çürim, dine ters zat däl diýen. Sen bedgaty kabul etýäňmi onda? Ýagny bedgat boldugyny kabul etýäňmi? Bedgaty fid-din kabul edemak. Bedgaty lid-din bolsa, ulamalaryň fetwasyna görä jedid zada hamana o däl. Ýagny bedgat diýenler täze dörän zada diýerler-de, şeýle dälmi? Täze dörän zada men-de bedgat, sen-de bedgat, şo sen-de täze döräpdirin, men-de täze döräpdirin. Şu guşy-da täze döräpdir, bu mubhaki-de, bu durbin-de. Şu zatlar dinden üçin ispat edilýär bilýäňmi? Her bir täze dörän zat teleke däl. Ol bir täze dörän zat, ol bir bedgaty teleke ki şu diniň öz bir juz'yny, bir emelini, bir hereketini, bir dessuryny üýtgetse, şu bedgat teleke. Bärdäki bedgatlar iki hamana şu wagt jedid zatda döreýär-de, dini gorymadan çürim, bularda bir irat ýok. Bedgat şu teleke. Goýdy. Ha, bolsun inşallah. Boldy da bu dige. Bolar da o kullu bidatyn dalale diýip ol uzak bir gürrüň aýtjak. O da sadaja gürrüň o da kullu bidatyn dalale biz hem kabul etýär. Haýsy bidgat şo? Her bir bidgat gumrahy bidgatun fid din şo dinde diniň içinde üýtgetýärler. Şo bidgatyň tärifi bar da o da Allama Şami rahmetullahi Reddul Muhtarda bidgat tärif etýär. Ma uhdise ala hilafil hakkil multaka an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ma ol bir zat ki döredilipdir ala hilafil hakkil multaka an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamberimiziň dinine getiren zadynyň tersine bir zat döredilýär. Şo teleke. Siz de bilýän aýtýan zadymy? Pygamberimiziň dinine getiren zadyň tersine. Sufraň başynda doga etmek din. Jynaza namazynda oturmaklyk din. Düşýäňmi? Namaz doga etmeklik din. Haja gitmeklik din. Bu pygamberiň goýan dessurynyň haýsy bir zadyny üýtgetseň, şi bedgatun fid-din, bu teleke zat. Emma jedid bir zat döräpdir-da, ki dini dine ters däl, belki dini gorymadan üçin. Hamana şo hüjre döräpdir. O hüjre näme üçin döräpdir? Dinden üçin döräpdir-da. Ýa sen şu adama belengu goýupdyrlar. O belengu nämeden üçin? Belengu dinden çürim. Motor, maşyn zar-da-zar eşdiler hakynda azan. Gadym zamanyň hyýalak däl. Şundan dinden çürim şu jedit bilýäňmi? Dinden çürim jedit dörän zatda ilat ýok. Emma ol bir zatlar ki diniň içinde üýtgetseň. Hamana şu wagtda jynaza namazy eliňe alyp doga etýärler. Dogry däl diýýärsiň. O näme diýip? Şoň ki pygamberimiz jynaza namazy okypdyr, elini galdyrmapdyr. Sen nädip pygamberiň okaýan namazyny artdyrýaň diýýär. Biz jybraň başynda doga etýäs, elimizi galdyrman doga etýäs. Ne elini galdyrmak dogry däl. Şoňki pygamber elini galdyrmapdyr. Sen ne üýtgetýäň şony diýip aýtýar. Ýa şo Mekgä gidende Mekge şerif görende elini galdyryp doga etmeli. Bir elini galdyrmasa bar-a, dogry däl diýýär. Näme diýip? Şoňki pygamber şu Mekgäni görende elini galdyryp doga edipdir diýýär. Bilýäňmi? Ýeri haýsy bir zat ki diýanatda pygamber şo edipdir, şony üýtgetmeli däl. Emma başga ki zatlar ki diýanata kömek bolsa, Onda bir irat ýok Usman. Onda pygamber mezhebe pygamberden hem delil getirdi mezhebe üçin. Näme diýen? Pygamberden näme? Şu mezhebe pygamberden delil getirdi. Şu mezhebe pygamberden delil getirip bilýän. Pygamberden delil o zaman sen ýokmuş ki bu. Näme delil getirip? Men ne? Boýun aldym. Kullu bidatin Agaň kellesi agyr başlapdyr dolugly, şoňa aýt kellesini boşatsyn öňünçä. Men ýarym sagat gürrüň berip dur. Sen şoňa aýt, Hezreti Osman razyýallahu anhu, ke pygamber watyny şo Kuran bir Kuranmyşdyk. Näme sonra alty gyrat aýryp bir gyrat goýupdyr diý, şonuň soňunda gapdalynda äkiden. Sen bu gürrüň Munuň gyýasy Biziň muşkilimiz şolaň üstünde. Muşkilimiz şu zatlaryň üstünde. Kullu bidatin dalalah bolanda tamam bolýar. Sen bidatin letdini fitdini nirden getirýär? Wagty taksim edip bolmaýar. Şo şo ilen gelýär weli. Onda bir bidaty hasana sen ondan umur dünýewini umur dini mugaýese edýäň. Pygamber aleyhisselam malum şonu dünýä sen belen güni gelýäňde bar diýmle mugaýese edýäň. Ulan gardaş. Gulak as, gardaş. Bähsiň mamy. Merdi merdana şoň özi öweçek göräýdi. Göreli şo kim şo. Şo gapdalda ne kepleýär şo. Erkek adam bolsa gelsin öwe gelsin. Ha bu tanyjak şony kim şi? Tanyýarsyň inşallah. Bolýa gözüňe döneýin. Bolýa bilýärsen. Boldy.